Dostlar, şu bu gün biz Sabih Gökçen howa menziline bir sany watandaşymyzy Polşa döwletine uçmana geldik. Ine-de pasportyndan wizasy, şu wagt özi ýanymda. Ony näme, Hangeldi aga Türkmen wiza kompaniýasy hakynda öz pikirleriňizi biziň bilen paýlaşaýyň. Salam Içýançy, maňa diňe şu gün Ýewropanyň Polşa döwletine gitmek nesip etdi. Takymyz şirketine we onuň işgärlerine köp sag bolsun aýtmak isleýän. Esasanam Muhammet we Gülnar hanym size köp köp sag bolsunlar aýtmak isleýän. Mundan soňky işlerinde uly üstünlik arzuw edýän. Sag boluň. Ine-de Hangeldi aganyň bileti bu gün sagat agşam 23.55-de uçýar. Baş sagatam sabah 7.55-de barýar Polşa. Antalýanyň üstünden uçýar. Onda näme Hangeldi aga ak ýol dileýäs.